İyileşler salam. Bu ne gowhur gıydımız bilen söhbetdeşliğimizi devam edýäs. Gowhur salam. Assalamualaikum Tapara, assalamualaikum vatandaşlar. Gowhur arada bir öz başından geçen ýagdaýlary urun berdin-de. O men gaty etkilendim şondan. O şonu bir halka da yetirip bersen gıdaklı olkan diyen o bilgilenen adam teň başyndan geçen müňlerçe adamyň başyndan geçendir diýip düşünýän de. Menem halka gıdıklı boramöýdän, gıdyklydan ama peýda da boraýdy pikir edýän bilemok, halkyň eline galanda. Tebäbi men başymdan geçen zatlaryňam aýdyp geçişiňi diýalak. Ýeke men başymdan geçen o otaýda. Biziň halkymyzyň niýeden teretden hemmetiniň başyndan bolup geçýän dady. Ýaş kiçiden ýaş ullaryna çenne. O da migrasiýa meselesi. Men Türkmenistana baryp geçişim arada sizde aýdyp berdim men geçen edip. Aslında men Türkiýe durmuşa çykypdym. Durmuşa çykandygym sebäple men Türkmenistana arkan giriş çykyş edip bilýärdim. Men birinji ýere gidip olar ýaly deportda bolamokdum. Giriş çykyş edýärdim täbi o taýda men eýem Türkde de vatandaşlyk bolmasa da vatandaşlyk hasabyna birazajyk menki çalışma izni ýa-da eýlek zatlara teredenle men oturma iznim hasam geçerli bolandan soň Türkmenistana baramna maňa adar bermeýärdiler. Kenwer çekeleşdirip zat edip duranoklardy. Giriş çykyşymy edýärdim hemişe bir mesele ýaşamakdym. Aýöne soň bir ýere gidemne men oň çyslosyny zadyny aýdyp oturmaýyn, vatandaşlarymyza düşünip bolsun diýip. Gowhur ýanky özüňe delil berijek dokumentleri, nemeleri görkezip oturmaň hökmannal ýöne çalarak düşünür ýala edip geçseňem bolýandyr. Men şonu aýdyn saňa. Hawa. Yok men dokumentleri görkezip nemedel ýönemiş bolup geçen zatlaryň çyslo da aýdy biljek. Aýöne men şu zatlara çyslo haýsy wagtda bolup geçen aýdan ýagdaýymda da bu ýeke watandaşlarymda men ýetenlikleýän. Aýöne şu taýda maňa diýany geljek şu zatlar. Menem maňa diýany gelen itlemek diýär. O çysloda men düşünüp bilemok. Men ýalak bir aýalmaş galan deporda açılıp ya da şolar ýalak bir waka ýaşanlar diýär. O wakaň ýaşanlar tanaglyja. Men iklenji diýip aýdyp bilýän sebäbi o oňa da gelip näme dermen. Türkmenistana gidemne hemişe bir kimlik bilen gidýärdim. Onu Türkdäki watandaşlaryma hasam bilýändir, näme arada aýdyp duranlar. Türkmenistana gidemne bir rozu kimlik berilýärliňe kartoçka şoň bilen gidýärdim. Aýöne ýene bir ýere gitmeli boldum. Sroşny bir näme çykdy maşgalaly bir ýagdaý bolup geçdi. Ölen ýeten zat bolýan, oňalyk zatlar üçin gidilýär. Bolýan şolar ýalyk bir möhüm bir waka bolup geçenne gitmeli boldum. Menem şo entek her nimesinde çalışýardym, her ýylda täzeläp durýardym kimligimi. Täzesiniň gelýän içini garaşýan da diýen şolar ýalyk näme diýärdim. Şo kimligi suro geçip barýardy, ondan şo içerik dokumentler tapşyrypdyk, öýle şo tapşyrmaly aý bar. Geçmäke ýa-da doly nemetmäke gutormak da diýen. Aýöne şo suro geçýär, eýlek dokumentiňe de garaşmaly bolýar. Bir kagyz berilýär separaga. Şo berilen kagyz bilen men Türkmenistana gitdim. O da kartoçka bilen, şo kagyz bilen şo kartoçkanyň ikisiniň nemesi bir. Yemedi, yuridik yemedi bir ýanky Güýji bir. Güýji bir. Ikisiniň güýji bir. Aýöne men şo kagyzyň ikisiniň güýji bir diýip özümden oýlap gitmedim onu hiç ile. Konsulslukda zat etdim.
Türkmen konsolosluğuna soradım. Men dedim Türkmenistan'a gitmeli boldurum dedim. Siz bana bu mat eline bu kağıdı berdiňiz. Aýony men gitmez roşun gitmeli boldurum. Men näme diýin desem, gidibilýän bu kağıdy diýdi, sen dokumendiň diýdi tasdiklananlygyny näme diýdi, alamaty diýdi. Sen gidibilýän eliňdäki kartoçka boldy ýa-da eliňdäki bu kağıdy boldy. Otada peçat hem zat bar. Gidibilýän hiçlik mesele çykmar diýdi. Onuň men Türkdäkileň aýdýan gepine näme diýenlerim aýony Türkmenistan näme diýär buňa. Konsulluğa gittim. Türkmenistan'ın konsolosluğu vardır. Konsolosluğa gittim. Onun yan konsolosluğa gidemde de bana aýdylan zat söz bilen aýdyldy. Söz bilen şeýle bana söz bilen ýetildi. Gidibilersen hiçlik bir mesele çykmar, zat diýip nemetdiler. Söz bilen aýdylanmasam menem şolaň sözüne ananyp ýola çykdym. Türkmenistan'a gittim. Baramdan uje men gyra çekdiler. Näme üçin çekýärler, näme sebäpden çekýärler düşünmedim. Aýony men gyra çekdiler. O tak näme bar ýa-da migrasiýa şo nämeleri bolýar geçerge, içerik girkiz üçin pas. Şo taýda men ýygyma çekdiler. Şo taýda elimdäki dokumentler berdim. Bolin gyra çekdiler. Näme üçin gyra çekýän dedim, bu kağıt bilen, şo kağıt, o kağıtda bu dokument ýani ýok bu kağıt. Düşünüp bilen oklar. Aslında düşünüp bilýändirler, belki hem düşünüp bilen oklarlar, hem içine düşünüp bilýänem bardyr. Aýony olan aladasy bir kanaat menen almak. Maksat belli. Maksat belli, sebäbi maksatlaryny açyk aýtmasalaram şeýle aýdyp geçdiler bana maksatlaryny. Gyra çekdiler, näme üçin çekýäňiz? Näme bolup diýip soraýan, aýjygym garaş, häzir gürleşip eýle-eýle. Bolýa gürleşip, näme boldy, näme üçin çekýäňiz? Menem maşgada bir giden adam gyra çekildi. Näme sebäpden meni çekýäňiz? Näme üçin? Men bu taýp hemşe gelip durum. Men dokumentimde problema ýok. Durumsa çykan men näme duranlar kompýuterda diýip olar ýazyp alýar aklym hemme zady. Olarda spisikde durýan sen. Yok biz hiç saat görübilemiz yok ki. Aslında görübilýärler. Aýony görübilmemezliklere oynadılar. Ondan yankı näme etdiler? Deport etjek bolýaňyzmy diýdim. Näme etjek bolýaňyz diýdim. Ay diýdi, deport edibemmeler, etmenemmeler o sana bagly. O sana bagly. O diller düşürükler. Düşünükli. Aýony men ýanymda şolara maňa baglydygyna düşündim men. Ýöne şolaň indi isleýän nemesi ýok mende. İsleýän o ummansız o dollarlary ýok mende. Men ýanymdaky olara ýetmeýär. Sebäbi olan göze 200 ýa-da 300 dollar da däl. Olar üçin 300 dollar hiç da. Simbol sen Türkden gelýän, simbol sen daşary ýurtdan gelýän. Seň jüýüňde iň azyndan bir 2-3 000 dollar bolmaly. Onu şolara bermeli. O da mende ýok. Ondan gara sorag çekdiler. Bolgusy soraglar soradylar. Gelşikdi. Durumsa çykdym diýip aýdyp geçdim. Türkmenistan'a Türkmen oğlan almadım. Näme üçin sen indi sen kim bilen ýaşaşaklaňa seni olar näme dertleri gelýär. Sen şoň bilen ýaşaşmaly ýa-da sen öýüňde şu bolmaly, şu sen men öýüme ýa-da men durmuşyma goşuşyp bilmeýän. Simbol sen men askerliğe edip hiç hem bilmeýän. O ýalakda sen agdyňdan çykmalam der. O sana diýişi zat del birinciden. İkinciden sen o taýda men çekip almaly bilmeýän. Sen men öz ýurduma geldim. Başga ýurda gelemok, başga ýurda bir jinaýat işläp ýa-da ýene bir zat edip men daşary ýurtlara gidemden herhangi bir başga ýurtlara giden wagtym maňa on ýalak näme etmeýärler. Näme diýip aýtkanken? Türkmençe de geçtiği näme diýip barýar Türkmençe. Bunu geçtiği daşary ýurtda gala. Kemsitmeýärler. Kemsitmeýärler. Hawa. Tilanşyk haýty bir ýurda barsaň hoş geldin. Zat diýip näme dip geçirýärler içerik. Hiçlik
sonra o ýa-da bir ýene bir bak kemsetme ýa-da bir asgarlyaz etme on ýalyk dady görmeýän hiçile. Aýona şo taýda men girmäkem Türkmenistan içeriye bir näme etmediler. Ondan ýerdekler iki kabinete çekdiler men. İki kabinete de her haýsy şol radyona başgaça hereketler edip soraýarlar. Ýaşaýan ýerim soradylar. Hawa yeri geldi ezek boldular sözleri bilen, yeri geldi gorkujak boldular, yeri geldi bu zatları ekemeň başyndan bolup geçmeýär. Bu o taýda Türkmenistana baran vatandaşlarymyzyň köpüsiniň başyndan bolup geçýän zatlar. Bu köpüsiniň diýmäýini haçsy hemmesiniň diýen ýalakdy zatlar bolup geçýär. Şolar ýalak bir 6 saat, belkem 7 saat sürdü. O azam mentek. Käbirler var 2-3 güllärem ýetýär o taýda. Be. Hudaý Yaşaçık oğlanlar, gyýdylar, näme bolanyny düşünüp bilmäni. Kartoçka var adaydyk geçdim. Ana şu kartoçka eline bolanlary, eline şu kartoçkanın barlarynyň hem deport edilenini gördüm men ýöne. Şu kartoçka eline bar, aýana olar Türkde işleýärler. Çalışma izni kartoçka var. Şonam deport edilenini gördüm. Şolaram deport edýärler. Ondan bu soňy näýle boldy? Gör. Sonra näme etdim? İçeri girdim. Türkmenistan'a girdim, zat etdim. Bir 10 günmedi, 10-15 gün kaldım. İdime çıkacak wagtym men bilip kaldım. Näme üçin meni saklap, näme denliklerini şu wagt men düşünüp kaldım. Deport bolanmy şu wagt men düşünüp kaldım. Çıkyp bilmedim idime. Sebäbinem hiçlik aýdan oklar. Baryan, geçecek bolýan dokumentlarym gelipdi Türkden. Kartoçkam dadım uğradylypdy. Kartoçkam çıkan wagtym bir mesele çıkarmasınlar. Bir problemi bolmasın diýip kartoçka hemme dadım men yemedik. İdime çıkacak wagtym çıkyp bilemok. Näme üçin, näme sebäpden bilemdok diýerler. Bilemdok. Aýona bilýärler. $3000, $4000 Alman toňlar mesele şo taýda bolýar. Mesele şu taýda bolmadyr hawa. Olan göze pulda. Şo pulun uje o taýda her edip almaly da goparmaly menden bir zatlar. Ona başlanyň ýanyna gitdim. Şo nemede ýygyna gaýtjak wagtyň şo geçirmeýän soldat oglalar, ýaş oglalar, zatlar oturýar. Başlanyň ýanyna uğratdylar, başlanyň ýanyna bardym. O da şo geçiligede durýar. Bardım, näme bolýanyny düşünjek boldum. Ýekeme näle o taýda baran o taýyk. Men bilen bir arkamda bir 10 arkaýyn bir bar oglanam bar, gelin gaýdam bar, geçip bilmän, sebäbini de düşünüp bilmäni. Hiç Türkmenistandan çykyp gaýtmadyklaram, näme bolup geçýäni düşünüp bilmäni. Düşünetleri gelýär. Näme üçin men çykyp bilemem. Düşünetleri gelýär. Hiçlik düşünüş berilen o taýda. Maňa aýdylan zat migrasiýa var diýdiler. Şu aşgaýda bir migrasiýa var. Şu taýak var diýdiler. Migrasiýa bardım, ardan ýaz diýdiler. Ikinji etaja çykyp ardan ýaz diýdiler. Ardan ýazdym. Bir aýlak garaşmaly diýdiler. Garaz bu çekeleşme maňa bir 4-5 ay arasda bir 5 ay Türkmenistana oturdum men. Bardım, ardan ýazdym, näme bolýanyny düşünüp biljek bolup, bir aýdan jogabym geldi. Jogabymy barıp aldım. Deport bolupdyrum. Men aslynda bu magdaşary ýurtda Türkmenistana oturmaly. Men hiçlik Türkmenistana, men bu matam Türkmenistana oturmaly. Men çykmaga umuman hakkym ýok. Bolin çyslon zat aýtjak gel, aýdy geçişim ýalyk bu tanalyja. Men şu wagt gürläp oturýum berde, men çyslon aýtmasam olara düşünüpli bolar men kimligim. Olar düşüner men kimligimi de düşünerler. Ondan ýanky zat boldy. Deport 2020 falanynjy ýylyň falanyna çenli çykmaga gadagançylyk ýerlenler diýip elme bir kagajaga geldi.
standart listen çıkabilen ok hiçiyle. Näme bolýany düşünebilem ok, aşağı nemetdim, aşağı düştüm. Näme bolýany düşünesim gelýär. Sorag berýän, özüňe bir näme tap bilen ok. Matap. Sen bilen bir gürleşip, näme bolýany düşündirjek bir adam ýok saňa, hiç ille. Sen ýüzüňe teredýän adamam ýok otayda. Ondan mundan akyl aldım. Wayen prokuraturada şu migrasiýa başlyklary oturan o arada. Şonda şu tak barmaldygym aýtdylar. İki gözüm iki çeşme. Näme etjegimi bilemok. Beynimden urlana näme etdim. Näme etjegimi bilemok. Ýöne bir hereket etmelidigimi düşünýän, ýöne näme edip ýörendigimi özüm düşünemok. Ýöne ılgap ýörün iki tarapa. Näme edip ýörendigimi özüm düşünä atgulçeňe berdim. Ýöne ılgap ýörün, aglaýan, ılgaýan. Bol başga hiç zat ýadyma düşenok. Ilgaýan, kömek edin, gyýr, ılgaýan. Näme boldy? Maňa bir aýdyň, näme bolan aýdyp beriň maňa diýen olýan. Falanyň juguny gel, başlyklar şoguny gelýär. Başlyk maňa näme kömek edip berýär? Açyp diýärmisin? Biz bilemiz o. Belkem. Belkem näme belkem? Maňa bir zat düşündürün. Ýok, düşünýän adam ýok. Şobaýan prokuratura barmaldyk näme etdim, eşdim. Ondan bundan diýmäýne şo içinde bir saldat aýtdy ona maňa. Migrasiýada işläp ýören bir oglan aýtdy. Senji ýene diýoşlyk bilen senide waýany prokuratura bar diýdi, kömek ederler diýdi. Onam şo saldat diýenmem şo daşynda durýan saldatlaryň iç taraf raýonuna gulluk edýän bir oglan aýtdy ona. Ýuwaşlyk bilen pitirda aýdýar, gorkýar, o da aýdýan zadyny özüm gorkýar. O da gorkýar, men hem gorkýar, ikimizem gorkýar. Ýöne nämeden gorkýar? Şeýdip, waýan prokuraturaň gapysyny çaldym. İkinji etagyna başlyklar oturan eken. Ýöne baranna, waýan prokuratura baramna, waýan prokuraturaň şo nimetine bardym. Bir adam oturan eken, oň ýanyna bardym. Oň bilen ağlap, düşünürüp, ýagdaýymy da edip düşünürüp näme etdim. Sagat diýdi, palanda geldi diýdi, ikinji etajda diýdi, bir aýal oturanlar diýdi, şoň görüň berekdiň diýdi. Başyndan bolup geçen zatlar, men ýeke başyndan bolup geçen zatlar däl. Elimde dokumentlar bilen bardym. Anha bu dokumentim budur, anha men palançy ýyllap Türkiýede ýaşap ýördüm, anha hemmeji ýerime ýerdir, hiç ilek men bular ýalyk näme demokdurun. Anha bu da şo kagazy bilen geldim, anha şo kagazyň dokumentim şudur diýip ýöne onuň dinläsem gelen ok. Dinläsip gelen ok, ýöne bir tarapdan o dokumentlaram onu gyzyklandyrýar. Onu dinlerdi. O sen bir kıymat nemesen dinlerler sen. Ýöne mende olara berjek bir neme ýok. O ummansız pul ýok. Men gözümde ummansız. Biz $100 gazanýançak giyjemiz gülmiz etmeli. Olara biz damladyp okara bilen öňüne gaýtmaga rahat ýok. O da düşünýän näme diýne. Dokumentlarym gördi, hawa hiç ilek bir näme ýok. Durmuşa çykan toý turatlarym zatlam görkezdim. Hawa hemme zat näme däl, men maşgalanma düşündüm, aglaýan bir tarapdan düşündirýän. Bolýa garaşan şo başlary gelsin zat, onuň başlary geldi. Palançy taýatyň, palançy wagtyna geldi. Bolýa diýdim, bardym, abiýetden soň öýdýän, ýalňyşmasam. Bardym. Ýokarak çykay diýdi, sana garaşýanlar diýdi, çykdym. Dedim aýtjak bolýan, aglaýan. Men ýanymda aglama diýär. Aglyjak bolsaň çykyp taşadyk diýär. Düşünüp bilemok, näme bolýar? Näçe men aglamal da, men derdim düşünürjek bolýar. Men ýöne durup bilemok, men isläp aglamak otayda. Aňyrdan gelip durýar, men doňup galdym. Men entäm otayda oturana men şükür etmedim. Men yürekden edebilerdim. Ondan şeýdip ýene şolar ýalyk bir näme boldy, ondan goýup düşünürüp dokumentlarym görkezdirip bolýa ağlajak gel, gaýrat etdi, haşlary bir seret bir gözat. Hawa näçe maňa beýtdiler, goýup düşünürüp rad edem soň öderem düşünüp bilenok. Näçe maňa bu jepordyň goýulanyny, jepordyň hagdamyny 2000 palançy ýylyň palançy aýyna gününe çykmaly edilip näçe edilendigine özlerem düşünüp bilenok. 5 ýyl.
tapara 5 yıl, 1 yıl 2 yıldan marada demek men 5 yıl. Awa 5 yıllap şo daşary ýurda çykmaga dagançlygyny goýdular. Şo dokumentde men aýdyp geçmedik bolsam aýdaýyn buna. Suat aýdyp berýänem bolýan wara, tykylýan, dogry aýtsam tykylýan sebäbi şo zatlar ýatlama, gowy gelenek ýatlaýanem bolýan wara, bir hillek titreýän wara, tykylda edip bir başymy aýlanıp nemedik diýen wara, elbet bolýan, gaterwet bolýan. Ona nemetdiler, birek bilen gürleşik boldular, zat etdiler, aradan bir wagt geçdi. Awa ona kendir nemetmediler, ama aýony dokument durda ortada. Şo dokument gylyklandy olar. Näme üçin deport, näme diýerler, dokumentler arasynda hiçle problema ýok. Ay bolýajym palança wagtdan geldik, meni uğratdylar bular. 10 günden, 15 günden geldik. Barýan bolýan aýjym diýip ten kup çykartdylar. Kimi meni mi diýdim? Ha, o seni. Meni hiç kim kup çykaran ok diýdim. Migrasiýa gitdim. Türkmenistana, Türk'ün migrasiýasy var. Konsulluğu var. Näme diýen şu. Keler aýdýanam bolýan. Evet bolýan. Konsulluğa gidip arzan ýazdım. Meni kup çykardyňyzmy, o taýdan girmek maňa gadalanmy, näme bolýar diýip olara da arz ýazdım. Hemen dokumentlerimde problema ýok. Men näme sebäpden men idima gidip bilemok diýip. O taýdan hem jogaby bir ay, bir ýarym ay garaşdyrma edýän. O taýdan hem geljek jogaby. Ankara gitdi däpdi men ýadan arzan. O taýda da arz ýazdım. Garaz çekeleşikli boldy bu. Şo döwürde maşgalan dargaýdan etjek. Bular nähile men o zatlary pikir eden oklarmykan? Olara teň maşgalan barmy, teň maşgalan dargaýam, olar üçin gyzyklam da. Tapara men şolara Aşgabatda men ýaşamaga ýerim ýok. Dädemem aradan çykdy. Men gitmäge ýerim ýok diýip o taýda bize berilen öýe el goýdular. Barmaga da ýerim ýok. Nirede ýaşaýyn men? Garşy gelip bilmeýän bu taýp köçede ýaşaýyn. Nirede ýataýyn? Jim ödüm ýa nirede ýatan şo taýda. Onda bolýan şu gyrada şu taýda diýdim. Näme wa? Migrasiýa nemesi. Şu ağacım ýanyna men ýatjak alşam diýdim. Ay ýok, o taýda ýatan seni ýerine alyp gidýärler. Sebäp näme sebäpden? Maňa ýaşamaga ýer bereň zok, ýatmaga ýer bereň zok. Men öýümi, ojagym ýykýanam siz. Näme sebäpden men çykyp bilemok? Näme üçin men izime gidip bilemok? Men Türkmenistana ýaşamaga ýerim ýok. Men näme üçin Türkmenistana galmak zorunly? Men näme etdim? Men günäm näme? Men bir kanuny bir zada garşy geldim ýa näme etdim men? Yok yani çykyp bilemok boldy, deport nasıl boldy. Garatapyra aýt geçişim ýalyk bir 4-5 ay türdi bu çekeleşme. Ondan jogap gelýär diýdiň, o taýp gitdiler, bu taýp gitdiler, ýene urzak diýdiler. Aýony men durmadym. Yazdım, o prokuratura bardım, bu prokuratura bardım, yazdım. Olaram köpüň nemesi geň görýär, köpütem aýjym biz nemede bilemiz ok, başdan talya ýeke bir ýerik baramok diýär men. Gatken ýerik bardy Aşgabatda. Nire bar bolsa barmal ýer bar bolsa bardım. Iň wagty hat ýazdım. Prezident hem diýetim gelenek, yani prezident diýmek üçin bir prezident oturmaly o taýda. Şoňa çenli hat ýazdım ben. Şo hat ýazylanyna şo taýda bir neme bar. Şolaň 3 aýaň, şu öňkü 3 aýaň ýanyna hat ýazýar, halk maslahatym näme? Şo taýgam girdim. Kömek etmeleri üçin, haýyş etmek üçin. O taýp giremne de maňa neme dilen zat ugroza bilen garşylaşdym. Şo taýdaky oturan adam maňa aýdýan zady ýagdaýlarymy düşünürdim. Oňa da şo dokumentlaryny zatdan ortadışdyrdım, kömek etmegini haýyş etdim. Oňa aýdýan zady maňa
Cihim niye men edebilecek adım yok diye diye deport eden masalar ediptirler diye bu çağ oyuncağı değil diye koysunlar, ayırsınlar, eğitimler bu diye mümkünçülüğü yok bu zaten diye hiç ile biz sana kömek edebilem yok. Ağlayan derdim ayıcan daha dediğim sen niye ne için ağlayan o sen aklından çıkan zatları düşünülen o sen yaşmaya yerim yok yani. Kömek edin yani. Maddi yağdayla kömek edin. Beni izme uğradan bakma kömek edin. Biz sen yığınar tədrişi oturan yerimde diye. Ne için yığınacak beni? Aydiyan zatlarına ağzından çıkan zatları ünlü diye yok hamiyet diye yoğunu yanar diye. O taydan hem eğitir çıkıp kayttım. Kara diyen de şovayan prokuratura vardım. Kömek etmeler için ağladım, yalvardım, yakardım. Olarım diye biz ne mi kömek edebilir sana diye. Bizim elimizden gelen ne mi dağıt var? Can edin dedim. Şurayda kömek edip can edin dedim. Kömek edip şu canına yetik dedim. Başka da hiç dağıt dedim. Yöne şoları can edip şurayda var ya dokumentlarını yerine koyduk gözden geçirin diyeyim edin öyle yeterlik var dedim. Arad bulara uzun bir yalvarış yakarsam nimettim bulara. Nimettim. Can eder yalar ettim. Can ettiler ona. Baran neydi? Söyle ömür baran neydi? Vardım. Başlıklar otuyordu kabul ediyen gününde. Vardım. Adını ayttım falan siz misiniz dedim. Hava dedi. Sen şoğaydı mı dedi. Hava men şo dedim. Han görkeden nemelen var dedi. Eline kızatlan görkedi dedi. Dokumentlan görkedim. Ondan yokluk can etti. Şo can etmeli yerine can et yokluk can etti. Ondan hem yoklukna can etti. Şo lemak niyedik can edene ayona can etti. Can edene de bana daşlaş dedi. Deve elini aşağıdan akarsan aşağıdan elini beydiye. Men şu vatenem pulal oturanlar neydeler. Daşlaş diye. Yakınımda durma daşlaş diye. Öğüdleri birekten öğüdler korkuyorlar. Teparağa ne edip öğrendiklerini öğüdler düşünen oklar. Düşünüp bilen oklar. Öğüdler hem düşünüp bilen oklar. Yöne bu bir zat edilyemişsin yeti edivaylan öğüdler. Bu oldu başka da hiç zat. Bir ona meşmut burleştiler. Ondan bana baran yokluk var ardam yaz dedi. Ardam yazdım men dedim. Yine de yaz dedi. Yok çıktım ardam yazdım. Yadan ardamım dedi. Kopyasını bana getirip ver dedi. Ardam yazdım. Doldurdum. Dolduran kağıdımı getirdim. Kopyalattım. Hem o taraf verdim hem onlara verdim. Onun da çıkaran kimlik. Hem medadın kopyasını aldılar. Hem medadın kopyasını getir dedi. Şu kimlik zakskat ne hemen bağlısa getir dedi. Hemecigin ettim verdim. Hem yokluk verdim hem onlara verdim. İkisine de verdim. İki tarafa da verdim. Yöne bir ay, 5 ay, yöne şu 5 ayın içinde indi şu insan bir ay mı aldı da o da Antalya'ya geçmedi. O bir ay benim için var ya cehennem oldu. Hava. Yazdım hem rahat ettim. İkisine de tavsırdım. Anam boldu mu ne dedim. Hava boldu gidiver dedi. Gidivilemem. Sotayda durmak sotayda. İşte bir aylar sotayda otur deydiler. Oturubilecek da yöne gidivilemem. Aratta pırava atı köp nemettiler, kösediler. Ağırdı onu. Göğürüp dururlar da. Ahir sonay koy verdiler hava. O içerik dokumentleri berenden tamam. Bir ne içerik bardım men o tarihte ve bar öyüne git arkaniyeti ver. Etrafı nemettim. Yola çıktım. Öyle tarafa yola çıktım. Baryan. O tarif baramam dek duramak. O tarif baramam arda yazyan. Bana şu bir kömür edilmeyip diye ının bilemek. O zadın açılacağına umuman inanmak diye ve nemem aldılar menden. Umidimi aldılar menden. Ondan o tarif baramam arda yazdım. O taydaki başlığıma diye aycığım niye sen nemede oturma diye. Sen niye 5 yıl hapis taydığına gidebilecek yerin yok. Ona meter ağlayan, depresyon üstüne depresyon, ayağı alıbilemem, itağım, ayağı alıbilemem, hiçiyle. Velin, şeyim,
Bular deport eden mototen hiç gidebilemok. Arkaň öýünde ýatyp 5 ýyllap tenini bärdinmi sen? Hawa. Ara taprağı bir ay ansat geçmedi. Aýöne şo. Olaram ynananokdy. Şo başlygy diýdime, waýan prokuratura başlygy bolsun, şo waýan prokuratura üstüne ikinji etajda oturan şolay almaşgylan öýde bolsun ynananoklar, olaram ynananoklar. Açyljagyna olaram ynananoklar. Tebe maňa aýdylanda men ýalyk ýene bir gyz deport edildi. Türk vatandaşy, ejetmi Türk, näme dädetmi Türk bilmem. Garaşolar ýalyk bir türklük bar. Şoňa çeni deport edildi diye, on diye dokumenti o diye Türkiye geýsli diye. Şoňa çeni deport etdiler. Aýöne bir tarap Türkmenistana diýsli. Şonam diye deport etdiler diye. Şu do näme demek şu kän ýadyma düşünen diye, haýan maýal ýadyma düşýär. Men diňe ödüm bilen, men ödüm bilen o arada aýdyp berem men kelam atgulça edip galan. O ýöne gurlaýan men atgulçany wet galdym taýda. Son diye entek ýaňa çykarbydyk diye. Şolaýdam ılgady gowy diye, son diye ýaňa çykarbydyk. Şu jaňlaşyp edip, çıktım da tawa çykdy, okum hawa şeýtip öýlerem, şo şeýtip begen şotyre, şolaram begen şeýler açyldymy, hawa gitdimi gitdi diýip öýlerem begen. So derejä geltirdiler. Ona bir ay garaşmaly aýöne men durup bilemokda aýdysym ýa-da. So bir aýyň içinde de her hepde bartdym. Geldimi? Hemedat gowmy? Näme boldy? Kim aýtyn ýere? Bir 10 mesum geçti aradan. Yine de Aşgabat'a gaýtdym. Dokumentlaryň näkde geldimi? Ýerine. Kim aýtyn ýa? Tanýar meni. Kim aýtyn ýa? Sen kim ýa? O nähilek men kim diýdim. Men ýerine dokumentlarymy taşypdym jepordumy açmagyz üçin. O nähilek men tanandy. Garaşy bir aýlap bara, paşy şo kapyda ýatan ýalyk men. Ýerime gaýtdym. Garşy bar kapylaryny kakyp durdum. Tanamaýaýym, ýene de barıp o arz etdim, meni tananoklar bular. Men ýatlanoklarym, dokumentlaryň hemiji muhtar boldy, bitdi. O muhtaradyňdylar, o hisat edenoklar, kömek edin, ýene de aglap barýan. Iň soňunda şowaýan prokuraturam aşagyna oturan adamyň öýjaň etdi. Näme o ýa? Näme üçin çykabilenok? Näme üçin teredenlok? Maňa düşündirin. Näme üçin çykabilenok? Näme teretden bu içerde? Ay dokumentlary kemçilikli geldiler. Kemçilikli gelen masa duraýmyzdy. Açyň goýberin meni. Meme gökre gowhor diýdim. Gözüň aýdyň ýa türkler geçmiş bolsun diye. Ýöne müňlerçe adam bolmaly. Şu müňlerçe adam gördüm hem maşinçist batmam görýän içinde bağırsan separat keser şu gördüm bar diye bar kimini görýän ağlaşyp da edip näme üçin çykyp okuwy diýip gidip barýarlarym çykyp bilmem padwaly dyk goýýarlar hemmämizem garaşyň oçur ýokary çykartyň diýip şu Aşgabatda migrasiýada padwalda hemmämiz goýunýarlyk bolup durýar hemmämiz şu oturmalydy turýat ýöremeliydi ýöre okuwy gidip bilmän duranam bir näçe sanak nimeni gördüm men şu taýda ýaşlary gördüm. Atken, eyle der. Nirik varsan şolary görýän, nirik varsan çykyp bilmeýänleri görýän. Haýsy varsan şo nemede köp tanışdym. Aýony şu aralykda Aslan sözüňiz kesip men gidip barýar. Şu aralykda onuň köp para soralaram köp boldy mende. Kimisi 3000 ber, häzir çykarýar. Bir hepdeden sen çykýan, kimisi 4000 ber, 2 günde çykarýar, kimisi 2500 ber. Men tanışym gaty güýçli. Hawa sen puluň taýarla, men seni 2 güne galman çykarýan, ýene bir barda çykarýan. Şo şeýle daşyny aýlanyp görärlerim gatykän. Şo pursatdan peýdalanjak bolup. Be. Bunu hem şu
pul üçün kötülüyor. Başka onun sebebi yok. Bu devletin hopsuzluğu bilen ne bu ne sen şu devlete öz vatanına näme hop getirip bilýär bu tar üçün. Bu aňyrtynda bir mazmun bolmaly. Ya Eger studentler hawa. o Hawa dinleýän siz hawa. bu Gürletme zatda goýum. näme üçün bir beýle adamlaryň mertebesine degmek şimdi adama bu adamın bir mertebesi var. Bunu bir hiç nemeden oklum kan. Olar o taýda oturan adamlar näile adamlar. Kimisi o taýdak oturan adamlar nähile adamlar diýende, kimisi adamçylygy, adamkärçilikli. Kimisi hem bolsa näde aýtam eken? O taýnyň hojoýyny ýala. Özüne alyp barşy. Sen hiç kim. O hemme zat. Aslında tersine. Sen hemme zat. Sen halk bolup sen hemme zat. O wagtda sen problemalaryny çözmek üçin, sen meselelerini çözmek üçin oturan adam. Men Türkmenistana bir hop bir awandyrýan bolsam, bir hop awandyrýan bolsam ýa-da o studentler bir hop awandyrýan bolsalar, olary bizi içerik dykmaly. Näme sebäpden biz çykabilýärmizok? Biziň suwdumyz barmy? Türkmenistana, Türkde de daşary ýurtlarda da daşary ýurda çykmak gadagançylygy getirilýär. Aýony näme sebäpden getirilýär? Bir jinaýat işlenilýär. Şu jinaýatda seňe madyň garlyk gidýär. Şu sen bir näme? Hadyrsy waj edýärler sen barada. Sen gaçyp gitmemezligiň üçin, seni näme edýärler? Daşary çıkmak yatagyna goýýarlar. Gadagançylygyny goýýarlar. Aýony sen aklanandan soň diýeli aradan bir 5 ay geçýär ýa-da 10 ay geçýär. O zatlary kendi düşünüp bilemok men. Sen üstüňden şo töhmet aýrylandan soň sen daşary ýurda çykybilýän. Isleýän wagtym. Sen iziňe gaýdyp gelende de sen hiç ile. Sen bu dokumentin da bir mesele barmy ýa-da o zatda bir mesele barmy? Onýalyk ýok. Öz ýurduňa gelýän sen. Hoş geldin diýip başlaýar. Sen bir başka yurtlarım görüntüňe, şu wagt Finlandiýada başka yurtlara da tiýagat edip görüntüňe. Dünýede şular ýalak ilkulaga problema çıkarıp o üýüşüp şu problemany çözjek bolup 5-6 tane gurumy var. O taýyk var, bu taýyk var. Şol ýalaklar hiç sataşypmydy başka yurtlar. Men şu soraňyza başgaçarak jogap beretim gelýär. Sebäbi men başga ýurtlara baran wagtymda birinciden gorkup barmaýan. Maňa näme derlerken? Maňa näme bolarken? Ýa-da gatyp içirik almasynlar. Aýony maňa näme derlerken? Maňa näme garaşýar diýip men gorkup barmaýan. Baran wagtym daşary ýurdan Türkiýe ýa-da bir Finlandiýa, Ýewropaň haýsy tarapyna baran wagtym hoş geldin diýip garşalýarlar. Hoş geldin diýerler. Men dädim ejem dağları bilenim Türkiye giden wagtym. Baban çok zayıf. Beslemiyor musun? Gibi böyle değişmeler zatlara näme diýerler. Şonýalar daşary ýurtda men onýalar göremok, hiç ile. Göremok. Men Türkmenistana baran wagtymda o gorky, o içine işleyen gorkular, hawa men Türkmenistana geldim. Indi näme bolarkan? Hemme zat elimde dokumentlaryň dedi, içinden dilegler okap, ayetler okap, cehennem köpürük var, Esrat köpürden geçen ýalyk da Türkmenistana baranlar. Çykjak wagtyňam şo, giren wagtyňam şo. Men olar ýalykda daşary ýurtda hiç ile göremok. Hiç ile görmedim bu neçe. Özüm sen bir daşary ýurtly bolsaň o taýyk. Sen öz watanyňa barýan, öz öýüňe barýan, öz ýurduňa barýan. Bu urunlary nemedeli, şu taýda nemedelilerini men senden bir başka torajak. Şunlar Belarusiýada bolup geçen wakalardan habaryň bardyr. Sen seyredip bir düşünjäň nähili? Şu taýda halk ýa 9-njy gün, şunu ýa 10-njy güne gidip barýarda. Köçe çıkıp
hiç uruş kıyıkılık yok, hiç zat yok. Yani prezidentlerini ayırdılar şolar. Prezident ayrılıp hata etmen, onun prezident olmayan Lukashenko gitti. O gitmedi de gitti, on demedi. Halk şimdi şonu gidirmen öyle nokta. Öyle şunun liderim yok, şunun aktivistlerim yok, şu kıyıgırıp öğrenmelerim yok. Şu tayda yankı köşeye çıkıp hepişke kapı dövüp demedik öğrenim yok. Yani ilk ünlüler yankı hükümet demedi. Yankı amonları, dağıtları, tallatları urup yencip katı kâne adamını demettiler. 7-8 bin adam tutsuk edildi, içinde bir tane ölen itenem var, maip mücür bolonlarım var, namlar göğal edip, emmeden şuat çıkardılar. O indi köçede ne milise var, ne neme var, o lokan bir bidüzünçülüğüm yok, bolon yerlerine tertemiz, yani hopalarına çenini yığınlaştırıp nemedip, hiç saat bolmadık yala edeyim akşam büyülerine yürüyerler, ertesi yeni çıkıyorlar. Ne şu da atları Türkmenistan den den neme yani Belarusyan olurum 26 yıl kupatı yaşak geliyorlar. Yönü yaşatılar mı orada ne ile mi orada bütün düzgün tertip var. O bir adamlarda bir yankı mertebe nedir Türkmen'in kıyalak yeri depelep yören okur da onu görmediler. Onu doğru etmediler. Yönü baskı var, korku var. Hakikat o tayda da korku var. Adamlar korkudur ya. Yönü onunla da ne yendiler. Türkmenistan'ı şolar yalaklat bolup biler mi? Gödüğünü getirip bolup bilen mi? Deneştirip bilen mi? Tapara anne bana soru verdiniz. Ben meştayda size soru veretmeliye sebebi. Berecek sorum şu. Siz şu halk ayağı kalsın, halkın teti olacak olup neçe aydır yöre doğu tetiniz. Şu gurundaşlığına da olsun. Yeri geldi halkı özünde koştunuz, yeri geldi birleştik, yeri geldi davet ettik, koşuluştuk. Endi şu Belaruslarda şudak boldu mu? Ayağı kalan, gelin koşuluşalayın ya da bir onun içine oldu. Men şonu düşünüp bilemem. 3 ayda oldu. Sonra 3 ayda oldu. Gövher 3 ayda oldu şular. Yani 3 ay bunun şeyle birdat bolur deyip hiç kim yani böyle onu getiriyor bile noktada. Öğüdlerim bile nokta şunu. Öğüdüm yani saylav bahanesi bile nemedildi de. O saylava da katlaşmalı esası kandidatlar olan hem mecetin türmeye bastılar. Yani son şu gelin bir çok türmeye basılan kandidatın gelini ayarlı şu. Öğüdüm öy hanımı. Yani iki tane çağatı var. Çağatını seyredip görün. Öğüdüm sizin yaşlarınızdaki olsa ya bir yaş, 2 yaş ulur kiçidir. Yönü hiçbir siyasi tecrübesim yok. Yön bir ullokan bir yönü bir arasında bir Belarus gelini ne halkın önüne çıkanım şol ödem şeyden Lukashenko'dan teyan aldı. Ödem ullokan demeden yok. Yankı gepini sözüne seyreden dedi. Bir yankı halk kalın beydin diyen bolor yalak agitatı da geçen o. Yönü halk o yönlü ödem birden o yönlü. Ne şu at ulu fabrikalar, davutlar onların bir iş taşlap başladı. Televizyoneti iş taşladı. Halkın tarafına geçti. O miliseleri de atlara yani 3-4 günden beri halkın tarafında. Ödüm amonlarım yankı kaçyalar. Her kim ödemesini paçasını kurtarmalı. Türkçe şey değil eder mi? O ortada açan hayfi deme onun hem mece tribunala gitmeli. Ne şeydi halk yendi Türkmenistan'a şular yalak burada bol bilir mi deyip hem bura fikrini yani halkın içinden bir denan ol
Deme diýenler. Men şu taýda men pikirim soraýaňyz, belkem size men pikirim bilen razylaşmamalygyňyz da mümkin. Halka men pikirim bilen razylaşmamaly mümkin. Onu biljekler. Aýony Türkmenistanyň içinde şeýdip olar öz ýurdunyň içine aýagy galdylar. Öz ýurdunyň içine aýagy galdylar. Biziň türkmenlerimiz ýurtdan aýagy galan entek men göremem. Galarlarmy? Bilmedim. Sebäbi o taýda ýurdun içinde galan, siziň hem gepleşiňizde, başga gepleşiklerde de eşitgen garalarymyz ýa-da gelin gyzlarymyz çağalary bilen erkek olan paşty kemmeti bolmasa da çykybilenler daşar ýurtda, gelin gyzlarymyzdan çykybilenler daşar ýurtda. Olaram çağalaryny goýup gaýdalar gatken. Yaşlarımdan hemmecik daşar ýurtda. Biziň içeride galalarymyz kimler? Çağalar we nemeler. Aýony şu wagt daşar ýurtdakylar aýagy galdy. Netip bolsa Türkmenistana ýollar zatlar açylsa, belkem hemmejigi ýygyna gaýdyp, şeýdip aýagy galanyp nemedilermi bilmedim men. Bilemok. Aýony umytsizmi? Umytsiz dälmi? Sebäbi indi aýagy galanyp başlanyldy. Aýony biz şuň ýerine gaýdylsa, şu Belarusda nädip hemmejigi gün geçdikçe hiç kim öýüne oturmanyjy ýerden menem internetde görüp geçdim käbir nemede köçeler dıklım ýörýär, ayak basara yer ýok. O koronamış ýa ýene bir zatmış, o zatlar hiç kim dinlenok. Her kim watanynyň nemesini, aladasyny şu Türkmenistan ýejek bolýanlar. Biziň Türkmenistana batdykça batdy, aýony halkam şoň bilen bile erdiler. İnşallah galarlar, inşallah galsynlar, menem galsalar, menem şolar bilen bile. Bizde aýdylyp geçilýär da, o galsa menem şolar bilen bile. Bu galsa, ýok, olar galmasa da men şolar bilen bile. Sebäbi olan galarynda ýa ýene bir zat edene garaşdyrmaly. Hemmemiz güýjümiz bir edip öňe çykmaly. O galsa menem galjak. Ýa men başyma bir zat ýetdi, gyrada durmaly däl. Gowher, biz indi epetli gürleşdik ikimiz. Şuurlukça beren gürlüňdeşligiň üçin köp sag bol. Ýa-ni biziň ýylleşlerimize diňläp, Gowher gyz şolar ýok diýse de 5 aýda arz edipdir, şikaýet edipdir, hakyny talap edipdir. Soňy alypdyr ýöne hakyna kaýyl bolup ýörenem, gaty kän diýen. Şu arada tapara bradraç wagtyň dalatyn edýär. Awa haçan hakyň isläp öňe çykyp hereket edýäňe, çoğal hakyň alyp bilýän. O Belarusmyş, netip bolsa türkmenler hem şeýle hakyny alar. Biz haçanla öz hakymyzy isläp öňe çykan wagtyk, öňe hereket eden wagtyk biz hökman ýagdaýda hakymyz alar. Aýony biz sessiz galsak, daşar ýurt bize kömek etsin ýa-da şolardan kömek gelsin diýip oturup oňbyň eline seretsek, biz hiç oçan hiç zat almamylmaz, alnan zadyň gadyramylmaz. Haçanla öz güýjümiz bilen, öz näme aýtsam kam, öz güýjümiz bilen, öz nememiz bilen, zekamyz bilen, Erjelleriň bilen diýen. Hawa. Şoň bilen alınan wagty şo özümiziň isleýän zadymda düşünsek, men isleýän zadym şo taýda men gapyny açdyrmakdy. Şo gapyň açylanyny isleýärdim. Aýony gapy açylsyn diýip giýjegini diler edip oturaýyn, men namazymy okaýyn, men Kur'anymy okaýyn däl. Men şo gapyň açylmagy üçin hem namazymy okaýan, hem dilerlerimi edýän, hem öňe gidýän. Aýony şo öňe giden wagtym men näme gördüm? Halkaty gorkanlygyny gördüm. Öz daşdörüm näkiler maňa gapylaryny ýapdy. Öz garnaşlarym maňa gapylaryny ýapdy. Anan şo derece gorkdylar. Aýony men hawaşlar gorkýa, men ýa gaýdaýyn. Men ýitirjek zadym ýok tapara. Men ýitirjek zadym bolmandan soň ýere geldim liseler bilen hem erjeşmeli ýerine erjeşdim, gaýryşmaly ýerine gaýryşdym. Näme dip bilersiňiz zat diýem.
Aydiyan at Gülçen'e ver kalktım ben şu an. Halkam şu yitirecek, men yitirecek adım yok. Aha, men şu tayda durdun ne, hemedat bestirin ne deyip isleyen, aha, şu an biz ne misleyen? Açlıktan yadadık mı ya da diktatordan yadadık mı? Nämeden yadadık? Biz haysız adı alasmız diye. Biz şu da gün seredip ılgan vakt biz şon alır. Öz isleyen zadımda hemmemiz bilelikde yapışan vaktık bolmajak zat yoktur. Doğru. Netip hawa netip bolsa şu Türkmenistana da şey dip ayağa galarlarmı? Gerek olsa çağalarmaz bilen bile koça çıkmaz bolsa. Kimler bilen bile bolsa hemmemiz bile yapışan wagtlyk bir isleyen zadymyza şoňa gönü wagtlyk biz şonu alır. Aýoýna yok men oturaýyn bolýala men çağanma otayda oňa hiç tat bolmasyn. Näme üçin oturjak? Näme täpden oturjak? Näme üçin hereket etjekler? Men oturan bolamna. Ana şu şu deport var da gep açıldı da. O deport yöne şeyle bir deport godu bilen terekmeli. Haçanla isleyen zadyny yapışan wagtyň alyp biljekeni. Men şoňa godu yetirdim. Şu zady men isleyen, men şoňa yapışdym. Men şunu aljak. Şu bolýança da men şoň izinna. Ölsem öleýin, galsam galaýyn. Men Türkmenistana maňa ýaşam ýokdur. Türkmenistana men ýaşamak diýmek, men ölü diýmek. Men o taýda hiç tat etmem. Men özüm öz janymy da katletjekler. Men näme üçin öz janymy katledeýin? Näme üçin köp adamlar öz janyny katledip ölüp gidýär. Şu öz janyny katletjeňi hemmeňiz bile bolup ýapyşdak edibilmejek, albilmejek allarymyz bolmar öýdýär. Doğru. Ne diýip bolsa. Gowher yine sen başına şonu alap düşýär. Ýöne töwereňde de bir topar adam bardyr. Sana nevsi ağırıp postar çıkıp kömek edecek bolýan adam çıkýarmydy? Yok sapara kömek edeýin. Hostar çykaýyn. Diýene garnaşlan maňa ýeke-ýekiden gapylaryny ýapdy. Gaýrat et, Gowher, bize bir neme bolmasyn, ana milise geldi, milise köçeden geçip barýan miliselerden gorkar derejäge geldiler. Sebäbi o taýda men eyle bir neme vermedim. Ýöke men aglap hereket etmedim. Yeri geldi gyýlışmaly boldum, yeri geldi hakymy isledim. Näme üçin, näme sebäpden yeri geldi gyýgyryp ýumragym urmaly ýerem geldi, ona metdim. Aýona köp grozalar bilen garşylaşdym. Maňa hemmeň aýdan bir gepi saparagy, seni ýygnarlar. Ýygnasynlar, kim ýygnaýan bolsa ýygnasynlar. Men gutordum, men öle. Men öldüm Kutayda. Men Türkmenistana tamam, öyle gidip diyorum. Hemen Türkmenistan'a yaşap yoran öyle herde men öldürdüler. Nämecek olsa etdiler. Kapyny açmajak olsalar itlen zadyn etdiler. Şu edirmenliğin bilen öňe çykan wagtyňda sen albilmejek galan ýokdur. Ýöne men ýeke ödümüň meselem üçin hereket etdim. Bu maqsad ýeke men meselemde hemmemdiň meselemiz üçin Türkmenistana arkamızda galanlar üçin hereket etmeli. Haçana biz şu isleyen zadymyza yapyşyp hemmemiz bile näme isleyen bolsak, Türkmenistan'ın içine bolup geçen kanunsuzluklara aýan demimize çelme, maska takıp takmamazlığımıza çelme, hawa giyen eşiklerimize çelme, saçımızın renkine çelme, o goşulşan diktatordan sürjek maşinimize çelme. Bizim hemme zadymyza çelme, o goşulşan diktatordan mı biz ýadadyk. Nämeden ýadam bolsak, biz şoňa dur diýmeň wagty gelen bolsa, hemmemiz bile dur diýmeli. Bu sebäbi çağı önce işler. Biz oturup aýşolar hereket edibersin. Käbirler var, men eşdýän onu. Aýşolar hereket edibersin. Haçan da ýurt düzeler, ondan men bararyn. Batyrlyk nemedik däldir bu. Batyrgylyk däldir. Senem goşuşmaly. Men deňziň içindäki bir damla suw bolasym gelýär. Bir damla, deňziň içindäki bir damla suw bolasym gelýär. Aýony şu suw bolasym gelýär. Şu taýda da men goşunjum bolsun diýär. Tuğuleme. Gowher gıydı. Tuğuleme. Sen bir neme, kahraman, ben bu nemesini, tarifini yetirip demetmeyin, öz hakkın üçün, şular ýalak erjelli, sebäbi aňyrda ojagyň var, şo goraw üçin bedilýän zatlar da bu zatlar. Ýöne halk şeyle kötebäge
şun hiç bir tüzlük nemeti yok da men şun nemetine düşünüp bilmän geçtim. Aňyrda bir sebäp yok da. Sebäp sizden ýa şey adamlar közäp şun nyrgyny ýokaryk kaldyrmalylar. Şeýlem kenýän-de. Ýa bagdaryň nyrgyny bir tüzlük edip bärdi kazanç diýär. Başga iş zatda. Bu döwletiň üçin hiç bir howply ýa başga bir täzirli ýeri ýok. Bärde bu tüjaret bir. Men düşünjüm şonalak da bu adamyň mertebesini şu 5 ay üçin gepeläben bilýärler. Ol sen denan mı, kıyız başkalı mı, sen o joň yıkılacak mı, yanacak mı, ya da çıdaman yüreğini ağrıp tutup ölecek mi, ya özünü yakacak mı? O da atları nemeden oklar, şu kazanç, şey kazançtan bolýa diýen bolmalylar. O ýokardanam şoňa ýörüýte ruhsat berýändirler, ya da halky gorkul saklamak üçin bu da bir priýomdur, ya da bir nemedir. Men şu atların täze doğru düşünüp bilemok Gowher. Ýöne kän urladyk ikimiz bu şu ustayda otoraýdak näde? Tabii neme hiç açanam gotormaz. Hawa. Ýöne şu şeyler zatlar aýdyp geçýäňizde durup bilemo, gürlemen durup bilemo. Şeyler many sözler aýdyp geçýäňizde taparawa eger biz aýa kaldyk, hawa kaldyk. Aýöne hemmemiz näme isleýänmokak, şoň bilen nesip bolsa ýollaryň açylmagam biziň elimizdedir. Ana dekabrda açyljakmy ýa-da ýene bir aýda açyljakmy diýip oturmak däldir biziň işimiz. Haçanda biz ýollary ýeke işgärler däller şu Türkde ýa-da bir inje Hindistanda diýip eşdýän ýa o taýda bu taýda köp adam turist üçin, turizm üçin, köp adam iş üçin çykyp gaýdarlaram. Neme galda şu ýagdaýa hemmemiz bileleşip hemmemiz diýenim 10-15 ýa-da 50-100 adam ne? Hemmemiz bütün türkmenler hemmemiz öňe çyksak şu gapyna biz açdyrar. Netip bolsa o ýeke bir deport ýa-da bir Türkmenistana aýagy galmak ýa-da elde beýlede nädip bolsa şu gapy açylyp bizi Türkmenistana hökman alaýmaly bıçağı onca der. Nesip bolsa hemmemizin aýagy aljamda da ananýan. Bolýa, Gowher. Tawa sapara wagtyňyz köp aldım bugün. Köp sag bol diýip, Sag bolun. ýyleşler sizem sag bolun. Biraz kändiräk gürledik Gowher bilen. Neme? Arasynda sözlü bölezmem bilen okuşupdyr. Bolýa adamlar sag bolun, saglykda görşeli. Gowher saňa da köp sag bol. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun diýerler türkler. Geçer, bu da geçer. Bolýa sag bolun adamlar.